Salam mehriban gelýärler. Bugün men size daroşka ady bilen tanalýan spoçkalar bilen tanışdyraýyn gaýlar, klonjuklar bilen bahalaryny aýdyp geçeýin. Aýsy bir gerek bolsa, aýsy klon halasaňyzam çalyşyp bilýänsiňiz, spoçkalaryny ajýanam aly bilýänsiňiz, klonlarym ajýanam aly bilýänsiňiz, häzir golaýdanam görkezip bahalaryny aýdyp geçeýin. Halanyňyz bolsa, arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz gaýlar. Nägitler inçeçik görnüşi klonu bilen 9200 mandat çykýar. Ýa-da gatyk uja näsinje günneljek takynmana padark etmäne däze nowgot öňümiz gatyk uja zat 9200 mandat çykýar. Ine bu klonu jamyz dollar klonly täze modelimiz klonumuz bilen 12700 mandat çykýar. Klonlaryny ajýanam aly bilýänsiňiz, spoçkanyň özüne ajýanam aly bilýänsiňiz, haýsy bir gerek bolsa sora bilýäňiz gaýlar, kommentariýada jogap berýänler gaýlar. Ine bu spoçkamyz klonu bilen 15500 mandat çykýar. Klonlaryny kiçik görseňiz, uly görseňiz başga klonlar bilen çalyşyp bolýanlar gaýlar. Gaty gowurlýan spoçkalarymyzyň biri daroşka spoçka. Ine bu klonumuz iki taraplaryna takyp bolýar. Bu tarapy uzarlyjy, bu tarapy abnatonly gelýär. Matywy. Bu görnüşimiz 18500 mandat çykýar. Ýogynja görnükli oturýan spoçkalardan, gowurlýan spoçkalardan gaýlar. Haýsy bir gerek bolsa, jaňlaşyp sorasaňyzam gelip görür, niseňiz gelip görben bilýäňiz, isleseňiz şäherçi welaýat dastavkalarymyzdan bardyr gaýlar. Özüňiz niseňizem ýakynlaryňyza padark eder, niseňizem gaty gowja spoçkalarymyzdan biri. Arkaýyn habarlaşan gaýlar, başga-da spoçkalar känler, klonlarym bardyr. Geregiňiz bar bolsa gelip görben bilýäňiz, dastavka etdir bilýänsiňiz gaýlar. Soraglaryňyz bar bolsa hem islendik mahaljaňy bilýäňiz, kommentariýada belli bilýäňiz, gerek zadyňyz bolsa abzor edip görkezýänler gaýlar. Sag bolun.